بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Başımızın tacib olan ustadlı, yüzleri nurli, dilleri doğalı olayan hazdedele, yürekleri nuru iman bilen yalfıllap coşup duran yigit, kıymetli, erzişli yigit dostlarım. Huday tebarek ve teala hemmenizin etyen taat ibadatlarınızı, Allah'ın dergahına kaldırıp etyen doğalarınızı, Huday tebarek ve teala din dünyanız için isleyen maksat muratlarınızı Allah bariyinize kabul edip doğalarınızı Huday Teala hemmenizi hayır maksatlarınıza yetirsin. Huday Tebarek ve Teala can sağlığı, yurt parahatsızlığı, emniyeti, nığmet bolçuluğu başımızdan ayırmasın. Geçen celese 23. celesetti Hazreti Ebu Bekir Siddiq'ın siretine Nebiyyü Thakaleyn eşref-i mehlukat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir vefa dünyadan vefat edilliğinin gurrunu Hazreti Ebu Bekir Siddiq'ın siretine geçipti. Emma Hazreti Ebu Bekir Siddiq'ın 24. siretinin celesesine Resulullah aleyhissalatu vesselam dünyadan vefat edin yağdayı. Hazır Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ı defn edinmeke hilafet belli oluyor. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'i halife intikab ediliyerliği bunku celesede iki tane beyat oluyor. Biri Sagife diyen Beni Sa'iden cayinna deslap bir neçe sahabala üşaqadan Hazreti Ebu Bekir Siddiq bilen bir beyat etiyerli. İkilinci gün hemmesi mescitte üşaqadan tamamı muhacir, ensar sahabalı uyuşup bir ümmetin şu duruşu Hazreti Ebu Bekir Siddiq'i halife billiyerligi. Ehli sünnet vel cemaen hemmesinin muttefak bir nezeri ve Müslüman doğullu. Hilafete inki mustahik bolon, hilafete layık bolon Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan sonra Hazreti Ebu Bekir Siddiq divaydilya. Ehli sünnetin aqidesi şi. Hazreti Ebu Bekir Siddiq hilafete mustahik boliyerligi, layıqraq boliyerligi Hazreti Ebu Bekir Siddiq'ın fazlını, makamını, derecesini 24 celese veri aydılık geliye. Hazreti Ebu Bekir Siddiq Müslüman bolondan sonra dursun, Müslüman bolmaka da bir faziletli adammıştık. Cahiliyet vaqtda ağzını hafasu bağışlan arak diyen zadı ağzını degirmendir. Cahiliyette bir arasık ediyen adammıştık. Esri cahiliyette botlara çokunup botlara ibadet edilyen vaxtında Hazreti Ebu Bekir Siddiq manglayın bota karşıyın degirmedik adammıştık. Yani bir khas adam. Hafasu ağzına degirmedik, bota çokunmadık. Onun üstüne geçen celeselerde de geçti. Resulullah aleyhisselam aytiye, bir ummatın imanı terediğin bir tarafını koysan, bir başını koysan, Ebu Bekir Siddiq'in iki özünün imanı bir başta dursa, Ebu Bekir Siddiq'in imanı bir ummattan ağır gelir diye. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in fazlını tamam sahabalı boyunalığılı, Müslümançılıkta sebgat alıp, hemme kişiden deslap Müslüman bolallığını boyunalığılı sahabalı. Onun üstüne Resulullah aleyhisselam mirilep duran gülleri
13 güllep Resulullah aleyhisselam merilep yatan güllerinde ahirki 3 gün namazda yaramat dedik geçen jelesi. Ahirki 3 günlerinde bir rivayette 17 namaz, bir rivayette 20 namaz Resulullah aleyhisselamın öz bolmokluğu bilen sahabaları ewe düşürüp Hazreti Ebu Bekir Siddiqi namazda imam goýýatdy Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Şundan sahabalı düşünýärler Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın maksudi Ebu Bekir Siddiqi 120 min bir rivayette 130 min sahabası ba wagtynda Ebu Bekir Siddiqi ileri çekip namazı ewe geçirýärligi Ebu Bekir Siddiq menden soňram da men yerime oturmaly, men halifem bolmaklygy diýip sahabalar şunu Resulullah aleyhissalam'ın etýän afalyndan namazy geçirildiginden düşünýärler. Ebul Hasan Eş'ari rahmetullahi aleyh aýtýar, Resulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Ebu Bekir Siddiqi şu namazda özü meriz yatan wagtynda sahabalyň öwüne geçirmekligi şun özü olokon bir delil Resulullah aleyhissalam özünden soňram şu Ebu Bekir Siddiqi goýup gitjekligine. Şon Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtýar, bir mübarek sözünne ya ummul kavme aqra'uhum li kitabillahi taala. Bir kavme imam durur qarirağı diye. Fe in kanu fil qiraati sawa fa a'lamuhum bis sunnah. Eger qiraatda qariçylykda hemmesi deň bolsa, onda sünnete yetigirägi imam durur. Eger sünnete yetiklikde hemmesi deň bolsa, ýaşy ulurak, ýaşyrak imam durur diýär Resulullah aleyhissalam. Eger senne yaşlarına da deň bolsa, haýsy birisi deslavrak musulman bolsa, şol ewe düşer diýipdir. İbn Kesir rahmetullahi aleyh aýtýar, El-Bidaye we Nihayede şu İmam Eş'ari rahmetullahi aleyhin kelamyny şu aýdylan kefi gyzyl bilen ýazylyp goýulmaly zatçy. Şu sifatlaryň hemmesi Hazreti Ebu Bekir Siddiq'de üýşügül bolan soň qarirak sahabalara hemmesinden qarirak Ebu Bekir Siddiq. Sünnete yetigirek sahabalara hemmesinden yetigirek Ebu Bekir Siddiq. Hemmesi yaşda eger uluba bolsa yaşurraklary da diýen Ebu Bekir Siddiq. Eger İslamda her kim ewe düşen bolsa hemmesinden İslamda ewe düşen Ebu Bekir Siddiq. Hamşy hemmesinden laýyqrak ewe düşmerrak Ebu Bekir Siddiq diýip aýdylýar. Muny bir az howsale bilen gulak asaýlyň bula muqaddeme bir Ebu Bekir Siddiq'in hilafete yetmekligi barada. Bir kitaplarda aqwalla, gurrüňli, kepleken hemmesinden bir muhtasar edaqydany gerek gurrüňleri bir 45 daýyga 50 daýygaň içinde bir muhtasar mufid bir jami' many edaqydan sizlere täbil berilmekdir. Ýaş jawan musulman dogalla. Hazreti Hatib Bagdadi rahmetullahi aleyh aýtýar, tamam muhacirli, ensar sahabalı hemmesi muttefik bollular, üýşdüler Ebu Bekir Siddiq'in hilafetine. Hemmesi üýşakydan Ebu Bekir Siddiq'i ya halifete Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Hemmesi ey Resulullah'ın yerine oturan, ey halife-i Resulullah diýakydany at berýärdiler. Biz eşitmedik başka Ebu Bekir Siddiq'den sonra birine halife değilsin. Emirul Mu'minin diýilýär. Emma halifani Hazreti Ebu Bekir Siddiq'i haslap muhacir ensarlan aydan zadişi. Halani ki Resulullah aleyhisselam mübarek canı qabız bolup bir vefa dünýäni terk edip giden wagtynda 120 min ila 130 min sahaba batdy. Himmetçe Hazreti Ebu Bekir Siddiq'i ya halifete Resulillah deyip himmesi razi boluşuna. Himmesi razi boluşu 120 min sahaba ya halifete Resulillah deyip himmesi aýtýardylar şuna razi bolýarlar. Şun özü Ebu Bekir Siddiq'den yani hilafete mustahaklygyna delil diýip aýdylýar. Inni gurrun ştada sahabala Rizvanullahi Teala aleyhim ecmaîn gözleş durmandırlar Resulullah aleyhissalatu vesselam defnedilsin ondan sonra biz halifani billayli. Hazır Resulullah aleyhissalami caýla makala mübarek cesedini yere caýla makala halifan billiyelle. Bir arada bir sual gelýär, soru gelýär. Resulullah aleyhissalatu vesselam rivayetler muhtelif. Bir rivayette 48 saat ýaly Resulullah aleyhissalam defnedilmäni goýulýar. Bir
Bir rivayette Resulullah aleyhisselam döşemme gün dünýeden geçýär guşluk wagtda seşemme gün jaýlanypdyr diýip de rivayet bar. Emma rivayetlaryň güýçlürägi enemiz Hazreti Aişe radıyallahu anha çarşemme giýje, çarşemmen giýjesinde Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek cesedini toprağa verip jaýlanyldy diýilýär. Indi şu müddetiň içinde näme diýip Resulullah aleyhissalatu vesselamy giýje goýulypdyr defnedilmekligi. Meger Resulullah aleyhissalatu vesselam vefat edenne basym jaýlanmalymy? Bir adam dünýeden geçdi, onu basymrak jaýlamaly diýip aýdylýar. Bir irat bolup düşülmeýär diýe kitaplarda. Şon Resulullah aleyhissalamy ta'khir edilmekligi defnini Resulullah aleyhissalamyň mübarek cesedi başga adamlaryň cesetleri ýaly, başga adamlaryň bedelleri ýaly. Başga adamlar janlary cesedinden çykandan soňra, ruhu çykandan soňra üýtgäp başlaýar. Başga adamlaryň cesetleri üýtgemäne durýar. Emma Resulullah aleyhissalatu vesselamyň mübarek cesedi şol dünýeden vefat edenden soňra da Hudaý Taala mahfuz edip goýýar peýgamberleriňkini. Ol dünýeden geçenden soňra da eýni diýirlikdäki ba wagty ýaly geçen jelesede de geçti Hazreti Ebu Bekir Siddiq Resulullah aleyhisselam dünýeden vefat edende parçany açakadany sen nagat diýri wagtynda da sen gawy iýsli, sen nagat dünýeden geçenden soňra da sen gawy bolup ýatyň diýe. Resulullah aleyhisselamyň bir hasaislaryndan, bir Hudaý Taala haslan zatlaryndan cesedi başga adamlaryňky ýaldy. Bir delili şi. Hatta bir haslarynyň bir Resulullah aleyhisselamy Allah hemmeňize gidenlere tekrar nesip etsin, gitmediklere nesip etsin Resulullah aleyhisselamyň huzuruna barakadany Esselamu aleyke ya Resulallah diýmek. Resulullah aleyhisselam aýtýar: "Ma min ahadin yusallimu aleyye illa raddallahu aleyye ruhi hatta arudda aleyhisselam." Rawahu Abu Davud rahimahullah. Haýsy bir adam maňa gelip Esselamu aleyke ya Resulallah diýse, Hudaý Taala men ruhumy ewurýär, men şoň jogabyny wa aleykumussalam diýmeden serem Hudaý Taala men ruhum ewurýär diýipdir Resulullah aleyhisselam. Bir Peygamber aleyhissalatu vesselamyň hasaislerinden tanylýan zatlar. Hazreti İbn Abbas radıyallahu anh aýtýar: "Lemma ijtama'al qawmu li ghasli Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem." Resulullah aleyhisselamyň mübarek cesedini yuwulmadan sirem, gusl edilmeden sirem Resulullah aleyhisselame kawm üýşen wagtynda öz emusi Abbas ibn Abdülmuttalib, Hazreti Ali ibn Abi Talib, Fazl ibn Abbas, Qusam ibn Abbas, Osame ibn Zeyd ve Salih diyen şu sahabalar Resulullah aleyhissalatu vesselami yuwulmadan sirem eşerik girdiler. Hazreti Abbas, Hazreti Fazl, Hazreti Qusam Resulullah aleyhisselamyň mübarek cesedini beýlek agdarýatdylar. Osame ibn Zeyd bilen Salih bular Resulullah aleyhisselamyň azad eden gullaryndan, azat bolan gullardan bular. Bulan ikisi Resulullah aleyhisselam ola beýlek şeýlek agdyryp duran wagtynda suw Resulullah aleyhisselamyň mübarek cesedini sepýatdylar. Ve şol mübarek cesedi Resulullah aleyhisselam'ı de Hazreti Ali radıyallahu anh mübarek eller bilen Resulullah aleyhisselami yudi diye. O şu wagtda Hazreti Ali radıyallahu anh aýdypdyr: "Bi abi ve ummi ma atyabaka hayyan ve meyyiten." Rawahu Ahmed rahimahullah. Hey ina tam sana feda bolsun ya Resulullah. Sen nagat diýiriň de gawy, sen nagat dünýeden geçenden soňram de sen gawy isli bolup ýatyň diýip Hazreti Ali de şeýle aýtdy. Resulullah aleyhisselamdan pes giýje galmaklygy bilen başga adamlaryň cesetlerinden Resulullah aleyhisselamyňky fark etdi. Bir delilleriniň biri. İkilenji delil Resulullah aleyhisselami häzir dünýeden vefat etdimi ýa dünýeden vefat eden aklym diýip sahabalar digergun çaşygylmyşdyklar. Hazreti Ömer ýa Resulullah aleyhisselam dünýeden geçen ak diýipdi. Tämmüň özi bir zaman çekýäki sahabalar boyun alsyn Resulullah aleyhisselam dünýeden geçerligini. Ya nirde defin bolmaly Resulullah aleyhisselam. Hazreti Ebu Bekir Siddiq aýtdy, nirde can veren bolsa, nirde vefat eden bolsa, şo taada defnedilmeli diýip Hazreti Ebu Bekir Siddiq jaýyn taýin etdi. Mahalli defniň üstüne ihtilafly bolup durlar.
izinden hilafeti tayin etmeden şirim muň üstüne sahabalar meşgul bolýarlar. Muň üstüne sahabalar bir degerguluk diýen zat başlarynda barmışdyk. Eýni bir ceset ruhy ýok, ceset ýaly bolup häzir düşünşmändir durlar. Hazreti Osman ýaly dili tutulup durupdyr. Hazreti Ali da önçe öýden gymyllap başarmandyryşyny eşden wagtynda bir topar sahabalar ýörüp başarmandyrlar. Bir toforlady basym şin sahaba ýanky halifäni billäýil diýýärliginiň illeti Rasulullah aleyhi selamyň defnini giýje goýup eýýem biz bir baş taýin edilýärligi ara nifaq sokýarly, munafyklar, şeytana miňdeşli ferge edamasyn, bölämasynlar, başsyz galamaýlyň diýip basym eýýemskine baş taýin etmäň üstüne düşýärler. Yine bir däne delilleň biri Rasulullah aleyhisselam şu mübarek otogyny can beren vefat eden otogundan enemed Hazreti Aýşaň otogundan çykarylmany namazy şoňa tamam zinanyla erkekler cemaat bolakadan giyirip namaz okuyupdyrlar. Bir de oham kän zaman tul çekipdir. Illetleriniň biri Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň defni şondan şirim giýje galyny diýilýär. Emma ehli sünnetin ýanyna iki däne bir nezer var. Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in halife bolmaklygyna. Ol nezerleň biri ehli sünnetin bir aqidasyna Rasulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in halife bolup ýerine oturjaklygyny bir eşare bilen belletdi. Ýöne mahfi eşaralar. O bir rawayatda da Rasulullah aleyhissalam alenen aýtdy, aşkara aýtdy diýilýär. Ol eşare delligi Rasulullah aleyhisselam özü meriz ýatyka Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in namazy geçirýärligi şoň özü eşara men baqam Ebu Bekr Siddiq size imamdu men ýok bolamda da sizin imamyňyz sizin başyňyz Ebu Bekr Siddiq bolmaly şu bir eşara diýip ulamalar ehli sünnetinkile şeýle aýtdy. İkilenji delil ehli sünnetin delili şi Rasulullah aleyhissalatu vesselam aşkara delille bilen Ebu Bekr Siddiq'in halife bolmaklygyny aýtdy diýipdirler. 3 tane delil okuýarly, üçüsi İmam Müslim'in rawayati sahih hadisle. Bir wagtda bir zinane gelipdir Rasulullah aleyhissalama. Ya Rasulullah, inni men gaýtalap gelsem, hulasy hadisçi, inni men gaýtalap gelsem sen tapmasam kimiň ýanyna barayyn diýe. Rasulullah aleyhissalam in lem tecidini fa'ti Ebu Bekrin. Rawahu İmam Müslim rahimahullah. Sen inni gaýtalak gelsen, men dünýeden geçen bolsam Ebu Bekr Siddiq'in ýanyna baraga diýipdir. İmam Müslim'in rawayati Rasulullah aleyhissalam sarahaten aýdypdyr, menden soňram Ebu Bekr Siddiq men ýerime oturjaklygyny diýip ehli sünnetin delilleriniň birisi. Ya meriz ýatan güllerinde Hazreti Aýşaga aýtdy Rasulullah aleyhissalam maňa Ebu Bekr Siddiq bilen öz dogonyň çagyr, men şolara bir kitap ýazyň. Men gorkyan menden soňram ihtilafly dörärmike diýen bir toforla galyp men Ebu Bekr Siddiq'den laýykyrak diýermike diýen Hudaý bilýändir Ebu Bekr Siddiq'den aňyrda laýyk hilafete ýokdur diýip Rasulullah aleyhissalam şonu aýtdy. Emma ýöne kitabeti ýazmandyr. Şunu aýdyp ýazjak diýen enebi Hazreti Aýşa aýtýarlygyny İmam Müslim rawayat etdi. Yine bir däne hadis Rasulullah aleyhissalam serahaten aýdypdyr Ebu Bekr Siddiq menden soňram yerime oturjaklygyny men diýişimde maňa köködilli. Ehli sünnetin aqidasyny bir peýgamberi ruýasyny diýişinde bir zat köködilse şo da wahy bolýar. Maňa diýişimde köködilli men bir hawzyň başynda adamlar da şondan suwarlyp durlar. Yani bir hawzyň başynda adamlar şondan suw içýärler. Feja'a Ebu Bekrin. On men ýanyma Hazreti Ebu Bekr Siddiq geldi we Hazreti Ömer de geldi. Men elimden bedrani şol suw çekilýäni men elimden alaqadany bir vedre suw çekdi. Bir rawayatda da 2 vedre Hazreti Ebu Bekr Siddiq suw çekdi. Oham Hazreti Ebu Bekr Siddiq adamlara suw berdi diýipdir Rasulullah aleyhissalam. Oň elinden soňram Ebu Bekr Siddiq'in elinden Hazreti Ömer alaqadany ol kärek suw çekdi. Soňram kän malgarala, o weýran mollala şo hawzyň daşyna üýüşip kän nefer Hazreti Ömer'iň elinden ganny. Bir de İmam Müslim'in rawayati şoň täwilini aýdylýar. Ebu Bekr Siddiq Rasulullah aleyhissalamdan alýarlygy, yani bir suwy ummata islami ak imany ýaýratjaklygy. Emma bir vedre çekýär, 2 vedre çekýärligi
Hazreti Ebu Bekir'in hilafetinin az boljaklygy. 2 ýyl 3 ay Hazreti Ebu Bekir Siddiq hilafet etdi. Bir az hilafetinin boljaklygy. Emma Hazreti Ömer kärrek suw çekip kärrek suwa ýakýarlygy, ol Hazreti Ömer radıyallahu an 10 ýyl 6 ayda Hazreti Ömer hilafet bolymy hilafetinin uzak boljaklygy diýip şeýle täwil etipdirler. Ve her hal Resulullah aleyhissalatu vesselam işte sahabalyň üýşmekligi bilen Resulullah aleyhissalamyň ýerine halife bellenýän Hazreti Ebu Bekir Siddiq bir ummatyň ýüküni wezife daqydan şu gerişine alypdyrdy. Bir ummatyň ýükü. Bu bir agza aňsatda Resulullah aleyhissalam dünýeden vefat edenden soňra sahabaly akyllan çaşygyly, Hazreti Osman ýaly dil tutugly, Hazreti Ali ýaly öýünden çykyp bilmännu, Hazreti Ömer ýaly hezyan kepläp durlar. Şu sahabalar üýşürmek, başlaryny bozman saklamak, öwkü jeleselerde inşallah gelir, kän kowumla, kän kabileler murtet bolupdyrlar, dinden çykypdyrlar. Şolaň öwlerine ýene baş bolaqydan saklamak bir nagat agyr wezife, nagat bir agyr ýük. Emma şolaň başlaryny şaşyrmandyrýan Hazreti Ebu Bekir Siddiq bolýar. Ýogam kän sahabalar, Hazreti Bilal radıyallahu anh, Hazreti Bilal'la Medine'de men ýaşap başarjak indi diýip Resulullah aleyhisselam vefat edenden soňra Medine maňa inni dar bolýar diýip Şam'a garşy çykyp gitdi Hazreti Bilal ýa-Allah. Emma şu sahabalar himmetini saklamak, İslam'ı baş bolup durmak agyr ýük Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in gerişlerine oturýardy. Hazreti Bilal radıyallahu anh Resulullah aleyhisselam vefat edenden soňra azan çekenne eşhedü enne Muhammeden Resulullah gelen wagtynda Hazreti Bilal'ın damagy dolýanmışdyk. Azan aýdyp başarmaýanmışdyk. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah gelenne Resulullah aleyhisselam aradan vefat edigili Hazreti Bilal'ın damagy dolýanmışdyk. Bir gün Hazreti Bilal radıyallahu anh Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in ýanyna gelipdir. Resulullah aleyhisselam vefat edenden soňra Hazreti Ebu Bekir Siddiq Hazreti Bilal'i kulluğundan alakadany berdiliginden çıkarıp azad etýän Hazreti Ebu Bekir Siddiq bolan soň Hazreti Bilal Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in ýanyna gelýär. Ey Ebu Bekir Siddiq, ya halifete Rasulillah. Ey Resulullah'ın yerine oturan Ebu Bekir Siddiq, sen meni kulluktan, berdilikten azad ettin, sen meni Huda için azad ettin mi, özünden süreyim mi? Hazreti Ebu Bekir Siddiq aýypdyr, men Allah'dan süreyim seni azad ettim. Onna sen men Allah'dan süreyim azad eden bolsaň, Allah için men ne senden isleyen, maňa ijaza ver, men Medine'den gitjek diýipdir. Men jeňiň ýerine, jihadyň ýerine gitjek diýipdir. Hazreti Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr, sen bize azan çekip ýören ey Bilal, sen Resulullah aleyhisselam'ın döwründe bize azan aýdyp ýören ey Bilal, biziň gulaklarymyz saňa öwrenşigili ey Bilal, sen Medine'ni goýup, sen Resulullah aleyhisselam goýup, sen nirek gitjek? Hazreti Bilal aýdypdyr, men başarmaýan diýipdir, men damagym dolýar, men Resulullah aleyhisselam dünýeden vefat edenden soňra Medine maňa garally, Medine maňa şu giňligi bilen darally, maňa ijaza berdi ýakydan Hazreti Bilal ijaza alyp Şam ýurduna garşy gitdi. Näçe wagt geçenden soňra Hazreti Bilal bir gece yatan wagtynda Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek diýişine giripdir Hazreti Bilal'ın. Ma hadihil cefvetu ya Bilal. Ey Bilal, bizden uzakda gezmäň nämeseň? Ey Bilal, bizden uzakda ýaşamaň nämeseň? Ama ana laka an tazurani. Ey Bilal, mezenden bolmadymy men ziyaretime gelmeklik? Medine gelmeklik, mezenden bolmadymy Medine aýlanşmaklyk diýip Resulullah aleyhisselam Hazreti Bilal'ın diýişine giripdir. Hazreti Bilal dan wagtynda turýar, narahat bolakadan turýar. Seferin zatlaryny teýýarlap çyk Medine'ye garşy gelýär Hazreti Bilal. Gelsine Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ziyaretine barýar. Hazreti Ebu Bilal'i sahabalar görüpdir. Bir rivayette Hazreti Hasan Hüseyincan görýär sataşýar. Hazreti Bilal bular guzoklaýar. Bular isgaýa, sizden Resulullah'ın isi gelýär dedi ýakydan Hazreti Bilal bular guzoklaýar. Hazreti Bilal
Hazreti Hasan bilen Huseyni gucaklap duran wagtynda ol Hazreti Hasan Huseyn Hazreti Bilal'dan bir zat isläpdirler. Ey Bilal, bize seher wagtda, tehajjud wagtda bir azan çekýätdiň. Şol bize bir gadimi ýatlap, Resulullah'ın döwründäki azany bize bir aýtda bersene diýerler. Hazreti Bilal seher wagtda bir Resulullah aleyhisselam'ın ewlatlary Hazreti Hasan Huseynjan mundan islenseň, Hazreti Bilal gaýtalap öňkü azan çekýän jaýyna barakydany gaýtadan azan çekjek bolupdyr. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hazreti Bilal'ın sesi Medine'de aýlanýar. İrteccetil Medine. O da dan wagtynda, halwat wagtynda Medine bir sandyrapdyr. Zinanalı, erkekli, adamlı, oğlancıklı. Ebu İsa Resulullah, hey Resulullah gaýtalap gelimi, Resulullah'ın azanı gelýär bi. Resulullah aleyhisselam gelimi käbi, Resulullah aleyhisselam'ın zamandaki azan gaýtadan çekilýär bi diýip Medine'de bir ses galypdyr. Hemme zinany erkek adam sesleri galyp bir azan, tanış azanly bi diýakydany hemmesi bir Medine'de bir gyýkçyk bolýar. Hazreti Bilal azanı edame berýär, çekýär. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah geten wagtynda yine Hazreti Bilal öňkü ýalda magdolýar. Resulullah'ın zamanına azan çekip Resulullah aleyhisselam gözleşip durýan Hazreti Bilal ol geçen döwürli ýadyna düşýär. Azana es-salatu hayrun minen-nevm diýip Resulullah aleyhisselam çağırýan Hazreti Bilal yine ol döwürli geçen gülle ýadyna düşýär. Hazreti Bilal azan aýdyp başarmaýar. Hazreti Bilal ýaly şahslar Medine'ni terk edip gidipdirler bize dar bolýar diýip. Emma Hazreti Ebu Bekir Siddiq'ın gerdenine, gerişine nagat ağır yükle galypdyr. Her sahabaly üýtgäp duran wagtynda Hazreti Ebu Bekir Siddiq şa ağır yükü tahammül etýär. Resulullah aleyhissalatu vesselami Hazreti Bilal ýaly adamlar bula näzire Medine dar bolmasyn niýsene mübarek gözleri bilen Resulullah aleyhissalamy görýän. Resulullah aleyhisselam'ın namaza çağırıp durýan Hazreti Bilal näzire ýüregi darykmasyn. Şu zamana täzelikde şu zamanada 1400 ýyl soňram Resulullah aleyhisselamy görmäni aşyk bolan insanlaryň bir gürrüňini eşdeýliňde. Näzire Hazreti Bilal jydasyn niýeliňde. Ola gözleri bilen Resulullah aleyhisselamy gören adam. Işq diýeni Hazreti Şems-i Tebrizi'den bir wagtda sorapdyrlar. Işq nämeşi diýakadan, işq näzire bolýar diýip. Hazreti Şems-i Tebrizi aýdypdyr. Işq diýeniň galam bilen kaşki defteri ýazylan bolsatdy, meni kitap ýalsaňa okuýsam nämedigini düşündirsem da diýipdir. Ol işq diýeniň ýürekdäki bazat her kimde farkly diýipdir. Onu saňa biz aýdyp düşündirip bolýan zatda. Hazreti Mevlana aýtdy: "Çon galam ender neweşten mişe taft, çon bi eşq amet galam ber hut şekaf." Şu galam ma Hudaý Taala galam yaratdy. Yaz diýipdir, kıyamata çellim boljak zatlar yaz diýär Hudaý Taala. Galam hemme zady ýazyp barýan wagtynda eşqi ýazmaly bolan, eşqe ýeten wagtynda galam özde ölüpdir. Eşqiň öz bir şizire bir güýçli zat. Hazreti Bilal gören adam. Emma şu zamanada Saudandan bir hajylaň biri gelýär-de. Bir kanunundan bir ay gezmeli bolsa, bir ayından edafarak gezýär, 2 ay gezýär, 3 ay gezýär. Başgalardan saýlanýar galýar. Mescid-i Nebi'de Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna gezýär. Arada serwazly görýär, müň zatlaryny çeketýärler, orta wagty geçigili, hay tutmaly bolýarlar, ýanky Mescid-i Nebi garşyn gaçyp gitýär. Hay mescide girenden soňra müň ýyzyndan kawalap, bi hormati edip Resulullah aleyhissalam'ın mescidine birini kawalap ýörmek edepden ne diýip goýýarlar. O da şu mescidin içinde gezip ýören bolmaly özi. Ay näçe wagtda geçýär. Her daşary çykanda bu adam tutjak bolýarlar bolmaly. Bir yine Resulullah aleyhissalam'ın mescidine garşyn gaçýa girýär gitýär. Arada bir gün çykypdyr, ýanky adam serwazly tutýar. Onu bu adam ýalwarmana durýar. Hey men näme? Men bir ýejek adamyň çöreginiň öwüne geçýänmi men? Ya ýatjak adamyň jaýyna alýanmy men? Hey men özüm ışq edip, yüreğimde muhabbet bilen şu Resulullah aleyhisselam'ın ýanyna gezip ýönna men. Men kime eziyetim ma? Men näme dep ýiberjek bolýaňyz? Gitjek bolsam men özüm bilmän nunmy? Men özüm galyp dunstada kimiň çöregini ýänmen, kimiň jaýyna alýanmen? Maňa beýtmäň.
Yo sen kanuni de gezip ýörşiň, meni goluna girakadan ekidip barýakale. Meni birçe lehze bir saklaň onu diye. Men birçe bir şu ýaşyl guppa garşyn yüzlenip men bir Rasulullah aleyhisselam aýtjak zatlanma. Şonu aýdyň ondan soňra mekidan. Meni bir saklaýarly. Rasulullah aleyhisselam'ın ýaşyl guppasyna garşyn Rasulullah aleyhisselam'a garşyn yüzlenakadany ýanka adam ýüregi bilen ýalbarmana durupdyr. Ya Rasulullah, sen mihmanyňy, sen ýanynda näçe wagtlar gezdim men. Ya Rasulullah, sen mihmanyň ekidip barýarly. Ya Rasulullah, sen ýiberdi mihmanyňy. Ya Rasulullah, men sen ýanynda galmadan sirim tükanym matdy, tükanym epber gaýtmadymmy? Ya Rasulullah, men sen ýanynda bolayyn ýakadany enatam goý gaýtmadymmy? Ya Rasulullah, men fagat ştada gezsem bolýady ýakadan sen mihmanyň bolayyn diýip İl günüm goy gaýtmadymmy ya Rasulullah? Men sen mihmanyň bolpýan, bula sen mihmanyň alyp barýarly ya Rasulullah. Sen hiç da etjekkämi men barýan ha diýip ýanky ýalbarmany durýar. Şonu aýdyp duran wagtynda sesi kesilýär, ýykylýar. Ey serwazla, maňa sen tur defe. Näme yalandan sen oýun oýnama. Ey wagt geçýär, ses çykanak. Wagt geçýär, sesi ýok. Urjansyň adamlaryna aýtýarlar, aňyrdan gelýärli, görýärli bula adam. Yarım saate golay bolupdyr, myň jany çykypdyr kim? Bula adam jan meripdir. Işık diýeni şi, ya Rasulullah, sen mihmanyň akıtyp barýarly. Men hemme adamdan geçtim, sen ýanynda bolaýyn diýip. Ya Rasulullah, men sen ýanynda bolmalymy? Men gitmeli bolummy diýip ýüregi bilen bolansaň, jan şu tada çykýa, bagide jaýlanýa Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň ýanyna ýaty. Kıyamatda da Rasulullah aleyhisselam'ın yanından kopmalı. Bu adamın ışkını özden Rasulullah aleyhisselam'ın muhabbeti o hem sahabalara nezire olmalı. Görmeyene aşık bolup yören hemin sizin özünüz ýaly yürekdäki muhabbeti 1400 ýyl fasile geçipdir da. 1400 ýyl zaman geçipdir. Şumat Rasulullah aleyhisselam diýip agzamyzda 1400 ýyllyk ýaly daşlyk fasile barmy? Muhabbetin tende, yürekde, canna, nevir canna, belki cümle cahanna diye mahtumul işan. Muhabbeti tezece yüreğimizde oldu da. Bu adam şeyle dünyadan geçakadan gali. Ama Hazreti Bilal nezire mana cıdamalı. Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh aytiye, Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek canı kabız bolan vaxtında Sagife diyen cayda ensarlan caylarına Ensariyle üyüşüptür. Yani Medineli sahabalı üyüştülü diye Hazreti Abdullah ibn Mesud. Ola ittiler minna emirun ve minkum emir. Ay bizden bir baş bolsun Medinelilerden, Mekke'den gelenlerden de bir emir bolsun diye ayttılar. Bula şeyli gurun etip duran vaxtlarında Hazreti Ebu Bekir Siddiq bilen Hazreti Ömer giyir qaytiyarlar. Ama Hazreti Ebu Bekir Siddiq bir tulan Irak bir hutba aytiya gurun meriye. Hazreti Ömer radıyallahu anh aytiya birden Ebu Bekir Siddiq men yanına duran wagtymda ey cemaat dipdir, ey cemaati muhacirle ensarla men iki adam işaret etjek, şolong birine biz baş edakadan tayin edip şoňa elimize tutup beyat edeýin dipdir Ebu Bekir Siddiq. Hazreti Ömer aytdy, men kulak asy tutdum, iki adamyň biri Ömer'e beyat edeýin, ýogsamda Rasulullah aleyhisselam'ın emini bolan Ebu Ubeyde'ye beyat edeýin diýdi. Hazreti Ömer aytdy, men boýnum eger qılys bilen wurlan bolsa gawrak diýe bir kowumda men emir bolup baş bolayyn, Ebu Bekir Siddiq de şu kowumda bolup dursun. Näzir Ebu Bekir Siddiq'in baýyrynda men baş bolayyn diýdim diýe Hazreti Ömer radıyallahu anh. Hazreti Ömer şu taýda edipdir, ya maşarel ensar. Hazreti Ömer keplepdir. Ey ensariyle diptir. Elestum ta'lamuna enne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kad emara Ebu Bekir'in ya ummun nas? Hemmeňiz özüňiz görmediňizmi, bilmeýäňizmi Rasulullah aleyhisselam namaza kimi imam goýdy dipdir Hazreti Ömer. Namaza Rasulullah aleyhisselam kimi bize baş edip ewe geçirdi, imam goýdy. Fe eyyukum tatibu nefsuhu ay yetaqaddama Ebu Bekir radıyallahu anh. Haýsy biriňiziň ýüregi etýär Rasulullah'ın ewe geçiren adamsyndan ewe geçip baş bolup durmaklagy haýsy biriňiz ýüregiňiz etýär dipdir Hazreti Ömer. Rasulullah aleyhisselam'ın bizi ewe sürüp geçirenden haýsy biriňiziň ýüregiňiz etýär şondan ewe geçmekligi. Qalatil ensar na'udhu billahi an nataqaddama Ebu Bekir. Hemme saýtdyrlar Allah'a sığınýas Ebu Bekir Siddiq'den bizi ewe geçmekligimizi. Ebu Bekir Siddiq baş bolsa bolar dipdirler. Şonna Hazreti Ömer radıyallahu anh
Obsut yedeke ya Ebu Bekir. Ey Ebu Bekir elini uzat deyiptir Hazreti Ömer. Hazreti Ebu Bekir Siddik elini uzat ya febaya'tuhu. Hazreti Ömer aytdi, men desla beyat ettim. Sen bizim başımız diyakadani. Bu sonra muhacirli beyat etti. Sonra da Ensar Medineli sahabalı beyat ettiler deyip İmam Bukhari'nin rivayetinde Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh şeyle aytdi. Bir deslapkı beyat bolýar Hazreti Ebu Bekir Siddik bilen. Şi aydylan gurrun şi beyat sagifede Resulullah aleyhisselam'ın dünýeden geçen güni doşanma gün bolýar. Emma ertiri Resulullah aleyhisselam seşanma gün bolanda tamam sahabalar hemmeti Hazreti Ebu Bekir Siddiq'e mescide gelakadani beyat etdiler. İşte da bir almalı ders. Yaş Müslüman dogolla. Hazreti Ömer radıyallahu anh haysi biriniz sizin cüret edecek Resulullah aleyhisselam'ın evi süründen evi geçmeklige diye. Yani ullun erzişin bilmek. Megami özünden ulini erzişin bilmek. Resulullah aleyhisselam aytti enzilun nase menazilahum. Adamları her kim öz jaygasyna koyun. Şubur ola kon bir ders aşy. Her bir adamy her kim bolsa öz menzilini öz jaygasyna koyun diye Resulullah aleyhissalatu vesselam. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ýoly tawsyrgylaryndan daş düşensek biz şoňa muhalefet bolansak kän fitneli zatla şoň üstünden bize gelýärdi. Kän ýaş oglanlaryň aqidesi ýetgemekligi, etigady ýetgemekligi bir millik aba, o millik. Oň üstüne Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın tawsyrgysy her adam öz jaýgasyna goýun diýär Resulullah aleyhissalam. Bir tofar adamlar we İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi ýaly, ya İmam Şafii ýaly mujtehid adamlara ay bizden näme fargy bar olaň? Ola da biz ýaly adammışdykda, mezhep näme? Mezhep gerekkä diýilýär. Adamlar jaýgasyna goýun diýilýärler. İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi bir ummata çıra bolup duran adam. Tek hadisleri, tek Kur'an'ın ayetlerini gözden geçirip, riz meseleler saylap, mezhep etip koyan adam, biz bilen näme fargy bar diye. Adamy jaýgasyna goýmasaň, adam görýän azyş gitýär. Şimal mezhep näme gerek? Sünnet bolar bize diýerler. Ay yeni bir wagt geçenden soňra aýdylýar, ay sünnet näme? Resulullah aleyhissalam'ın sünneti näme gerek? Kur'an bolsa bolar diýerler nauzu billah. Kur'anyň özi Hudaýyň kelamyda. Kur'an aýdyp duka sünnet näme gerek? Desler mezhep gerekkä diýip başlanýar. Soňra ay sünnet gerekkä diýilýär. Inni Kur'any ýetdi da Kur'an bolar diýip duran adam, ay Kur'anna şaýat Muhammed'in öz getirenler sallallahu aleyhi ve sellem. Ay Hudaýyň özü bolsa bolýar da men Hudaý bilen bolaryn. Soňra ütgäp başlaýar. Kur'an näde gerekkä? Bir milligi de onu eltip barýar. Bir de her bir adam öz jaýgasyna goýmansaň Ebu Hanife de biz ýaly adam da diýip la mezhep bolup barýar. Mezhepsiz bolup barýar. Ay Kur'an gerekkä Allah maňa bolar diýe. Soňra wagt geçýär. Ay nauzu billah kän özüňiz görýän nerseňiz ha. Ozal bir falan muftiymişdik, falan alimmişdik, falan zatlara yetikmişdik. Emmeni ateist bolupdyr, Huda nabawer bolupdyr, Hudaýa inanmaýan bolupdyr. Mezhebini ýetgedipdir. Näme denşirimşi? Özüni öz jaýgasyny tanymandyr, özüne millik getiripdir. İmam Azam goýmaly jaýgasyna goýmandyr. O da biz ýaly adam da diýipdir. Ahirde adam azyşy. Soňra görýän ay Hudaýa da nauzu billah inanmanýar da. Ya görýän o falany ozal alimmişdik kim? Men bence näme bolupdyr? Alim bolmaklygy bilen ol her kimi öz jaýgasyna goýmak gerek. İmam Azam da kabul etmeýär, şozra bolýar. Nauzu billah Hudaý saklasyn mundan. Imme sahabalar Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın nagat sefarişlerine Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın tavsırgılarına daqiq durýanmışdyklar sahabalar. Bir wagtda Hayber'e garşyn Hazreti Ali'ni beripdir. Resulullah aleyhissalam Hayber'e garşyn git diýakadany perçem berýär. Imzi we la teltefit. Ey gen zata. Ey Ali, yürü diýipdir, git diýipdir, döwürün gözleme diýipdir. Yani şu sahabalar şu inki giştiklerin zatlara da Resulullah aleyhissalam ki hüvver gaim durýanmışdyr da. Ey Ali git döwürün gözleme diýipdir. Sondan Hazreti Ali günce walakadan atyna minakadan Hayber'e barşyn gidipdir. Häzir faqat Resulullah aleyhissalam git diýdi. Näme diýip barmalygyny soranak. Şo barýan ýerine bir näçe adam aty bilen ýörýäkadan Hazreti Ali atyn saklapdyr.
İzin gözlemeni ya Resulullah diptir aylana kadane. Ya Resulullah ala maza uqatil. Şu baryan yerine izin gözlemen Resulullah aleyhisselam git izin gözleme devoran gözleme ditta. Devoran gözlemeni nämäge ölşeyin ya Resulullah dip duraqdan soraptır. Resulullah aleyhisselam aydıptır. Qatilhum hatta yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Ey Ali, şolu bilen kafirle bilen ölüş himmeti la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyense ele ölüş diptir. Hazret Ali şondan Haybere baryança devurun gözlemen izin gözlemen gitti diye Hazret Ömer radıyallahu anh. Yani işte Resulullah aleyhisselam şu tavsir menzur Resulullah aleyhisselam devurun gözleme gidive diydiği da emme şu devurun gözleme diydiğini şızırık kellerini kıyşartmanı gidiptir da. Ya bir vakti Hazreti İbn Mesud radıyallahu anh cımğavun dehret kılıp mescide karşıyın geliyemiştik. Resulullah aleyhisselam mübarek minberine çıkıp hutba içecek boluptur. İclesu diptir. Sahabela kalıp doğmuştuk. Oturun diptir Resulullah aleyhisselam. Oturun deyip mescidin içinde näkeler aydıptır Resulullah aleyhisselam. Hazreti Abdullah ibn Mesud daşardan geliyeke şu iclisu diyen kelimeni işten vaktinde geliyen yerine oturuptur çok aşağıdan. Resulullah aleyhisselam otur daşta otu. Barik gele Abdullah ibn Mesud diye kadar Resulullah aleyhisselam gaytadan eseri kalıptır. Yani işi kıl yağlı gıyşaracak ya olyamıştıklar. Ondan sırayım hemmeti gününüp yaşaptırlar. Ama bir yaş oğlun tedi yetip baryan oğlun. Efsurdegi tutuluyor. Hey hazır yaş yok ha. De bir resan okuyup bir efsurde oluptur. Tavsiye ferdi değil ya. Ödün bir meselen şu efsurdegiden çıkaracak bolaqdan revanşinası ikbarlıya falana zadın ki yazan kitabı vardır. Bir imanı ba yok. Falanın bir revanşinasıdan yazan kitabı vardır. Şunu okuy. Sen bir efsurdeginden nicat taparsın. Behterin bize ulgu, behterin bize yüreğimize cela veriyen, bize efsurdegiden çıkaryan Resulullah aleyhisselamın mübarek tavsırgıları. Sen git Muhammed'in yerine düş değilsen şol adam derman tapya yüreğine. Ama ona idilmeye. Bir kafirin yazan kitabını şunu okuymalı, yürekli aram olmalı. Yaş dostlu behterin olgu, behterin yüreklerimiz açyan, bizi efsurdegiden çıkaryan Resulullah aleyhisselamın mübarek sünneti, Resulullah aleyhisselamın mübarek yoldur. Beherhal Hazreti İkbal Lahuri naqat avadan aytya der acem gerdide mu hem der Arap Mustafa naya ve erzan bu leheb. Ay Arap acamlan arasında gezdim. Resulullah aleyhisselamın sünnetlerini tutyalı azalıptır. İmme Ebu Leheb'i ahlaklı Müslümanlarda köfeliptir. Biz onlardan bolmaylıyın. Biz Mustafa'yı ahlaklar tutyalardan mol, biz Mustafa'yı ahlaklar köfeltiyalardan molaylayın. Yaş cavan Müslüman doğullu. Hazreti Ali radıyallahu anh haytiye Hazreti Ebu Bekir Siddiq'i ilu zadaqadani sahabalı bey'et etiyada. Hazreti Ali radıyallahu anh haytiye Hazreti Ebu Bekir Siddiq'i قدمك رسول الله صلى الله عليه وسلم لديننا ألا نرضاك لدنيانا. Ey Ebu Bekir Siddiq sen bize layık baş olmana. Sen Resulullah aleyhisselam bizim dinimizden sırayım yani namazdan sırayım. Ve neticeli zamanından önce geçti. Hacin yolunu öğretmene Müslümanlara baş edip 300 sahabe bilen Hazreti Ebu Bekir Siddiq baş edip iyi veriye. Bizim dinimizden sırayım seni Resulullah aleyhisselam razı bolli. Şimdi biz dünyamızda sana nimet razı olmaylıptır. Hazreti Ali radıyallahu anh. Resulullah aleyhissalatu vesselam dünyadan vefat eden ne diye Hazreti Ali radıyallahu anh? Nazarna fi emrina. Özümüz bir oturaqdan gözledik şu sahabalardan kim Resulullah aleyhissalatu vesselam'a gelişikli halifelik ve barada. Sonra gördük Resulullah aleyhissalatu vesselam bizim farz bolup duran namazımız ve farz bolup duran hacimizden sırayım Ebu Bekir Siddiq baş etti. Biz de şoňa Resulullah aleyhisselam'ın bizim farzlarımıza razı bolana, biz de özümüzi halife olmaklygyna razı bolduk deyip Et-Tabaqat İbn Sa'd rahmetullahi aleyh'te Hazreti Ali şey rivayet etdi. Resulullah aleyhisselam'ın razı bolana biz de razı bolduk diýilýär. Bir arada bir zatla iştilýänler Hazreti Ali bilen Hazreti Ebu Bekir Siddiq barada bir ihtilafla. Yo, Hazreti Ebu Bekir Siddiq bilen Hazreti Ali'nin ihtilafı bu baralaryň üstünde. Hazreti Ali soňra bilýäňiz Hazreti Muawiýeň öwünde ki sahabalaryň ihtilaflary biz hemmesini gawyk ýorýas. Hazreti Muawiýeň öwünde leşkeri bab bolup duran Muawiýeň öwünde Hazreti Ali durýar.
Eger hilafetin üstünde bahs boljak bolsatdy, Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in evinde durardy. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in bir özü boldu. Leşkerdi yok, koşunny yok. Emma Hazreti Ali, Hazreti Muaviye'nin evinde soňram durýar. Şundan ma'lum boli Hazreti Ali radıyallahu anh biz özümüz razı bolduk diye. Son Resulullah aleyhisselam bize namazımıza, hacımıza, dinimize Ebu Bekir Siddiq'e razı bolupdy diye aýtdy. Bilen arasynda muhabbet şeýlemişdik. Bir wagtda Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh ikindi namaz okuýar. İkindi namaz okuýakydany da şerik çykyp gitýär. Fara'a el-Hasan. Hazreti Hasan canı görüpdir. Gizjek oğlan oynap ýören bolmaly başga oğlancyklar bilen. Fahamalehu ala atiqi. Hazreti Ebu Bekir Siddiq Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hasan canı alıp gerişine alıpdyr, göteripdir mını. O hem aýdypdyr şebihun bin nebi la şebihun bi Ali. Hey bu zat oğlan nipdir. Nebiga meňdeşýär, bir Resulullah aleyhisselam'a meňdeşýär. La bi Ali, bu atasy Aliga meňdenak bu dipdir. Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Şo wagtda Hazreti Ali radıyallahu anh gülüp duran bolmaly. Aralarynda şizre muhabbet ba. Ey be Hasanjan, babasyna meňdeşbir, Nebiga Resulullah aleyhisselam'a meňdeş, be Aliga meňdenak diýen Hazreti Ali de şotada gülüp duran Hazreti İmam Buhari rahmetullahi aleyh rivayet etýär. Şu ahirki dersi aleyli inşallah şu bilen gurun tamam edeyli. Hazreti Ebu Bekir Siddiq ehli beyti hormat koyupdur. Ehli beyti silapdır. Bir wagtda bir zinanalyň biri başsyz galýanna. Ýanynda bir 3-4 tane çağızygy da bar bolmaly, oglanjyklary, gyýda oglan, erkek oglandan başsyz galypdyr bu zinana. Oham bir öňçe başy we adamsy we öýüniň diregi bar wagtynda güni gaw geçýär. Emma bir öýüniň diregi dünýeden wafat edenden soňra güni gyn bolupdyr, garypçylyk bulara gelipdir. Näçe däne ýetim çağanyny saklapdy. Bir yankı zinana oglanjyklary bilen bile ýaşamak gyn bolýar bu taýda. Başga bir ýurde bardyr. Başga bir döwrekdäki bir oba şähre göçüp gitýär. Hey bu taýda milletden gurrungyna galyp durmaýly diýakadany. Başga bir şähre bar ýa. Yankı zinana 3-4 tane ýetim çağazygyny bir mesçitde goýýar. Özü şlowaň bir ulaqansyna bir ýaşulsyna bardyr. Hey mene şeýle bir ol falan owadan geldim. Bir günümizde şeýle öýümiň diregi dünýeden geçdi. Bize bir garypçylykda ýaşap ýörüp bir näçe çağızyklam da bar. Bize bir gollasaňyz diýakadan şolowaň ulsyna barýar. O da men sen aýtýan kefiňe inanmaýan, aýtýan zadyňa şahidin mami, maňa bir şahit getir diýe. Biz enany men bir ýurtdan geldim, men näzire şahit getireýin. Min ýanyndan ewurliýa denana gaýtýar. Ýolda bir mejusiýe sataşypdyr şo denana. Başsyz galan ýetimler saklap duran, gyn günde darçylykda ýaşap ýören denana. Mejusi bir oda Hudaý diýip ýörene sataşypdyr. Oňa erzahal edipdir. Men şeýle bir näçe ýetimler saklapdym. Bir şymal bir hewwer gyn ýagdaý boldy. Bize bir kömeňiz bolasa diýe. Yankı denana. Ol mejusi min kefin bolýar diýipdir. Sen nirde bolsaň bar çağızyklan ýanyna men zinanamy bereýin diýe. Öýüne gelýär, mejusi bolmaklygy bilen bir musulman men gaýtar köberdi. Emma bir mejusi zinanasyna aýdypdyr, bar falan ýerik falan mescide bar, bir zinana, musulman zinana ýetimler we bolmaly, saklap duran bolmaly. Şolar öýü Allahyň aýdypdyr. Oň zinanasy bar ýa getirýär. Men gawsyle ýalle. Ol ewünçe iki musulmanma? Maňa sen şahit getirdi ýakadan, many inanman kefin gaýtar köberen, giýje ýatan wagtynda Resulullah aleyhisselam diýişinde görüpdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam diýişinde görýär, mübarek başyna sellen daňakadany kıyamet bolup duran ýagdaýda Resulullah aleyhisselam ummatyny gözläp duran bolmaly. Yankı musulman Resulullah aleyhisselam görüp başga bir gapdallar ulaqan awadan gasr walygyny görüp Resulullah aleyhisselam'a karşın marıptır. Ya Resulullah bu kasır kimden süreyim deyiptir. Resulullah aleyhisselam bir musulmandan süreyim. Ya Resulullah minne musulman deyiptir. Ya Resulullah minne sen ummatından minne musulman deyiptir. Resulullah aleyhisselam bana bakakadani musulmansılığına şahidin man bar şahidin getir deyiptir. Şahidin man musulmansılığına bar şahidin getir diye. Yankı adam gıyınına akadan durya Resulullah aleyhisselam aýdypdyr. Saňa garşyn zinana gelli, ol men ewladım etdi diýipdir. Ehli beytin diýipdir. Gıyın ýagdaýyn şikayet edip saňa gelli, men ewladım şahidin mam diýip gowk göberdiň, öz musulmanslygyna şahit getirsen diýipdir. Ol adam erti turya
Şähriň her ýerine aýlanýa ýanky zinanan tapjak bolýar. Ahyrda salgy beripdirler falan mejusin öýünde. Ol mejusin gaftyna barýa, maňa şol zinanan ýetim çagajyklar bilen ber diýe. Ol aýtýanyň da bolmar diýipdir. Bulan gelenmär maňa bereket geldi diýipdir. Ay men 1000 dinar bereýin sana, 1000 gyzyl bereýin, altyn bereýin. Maňa ber. Ýok, men bular bermerin diýipdir. Maňa şolan gelen giýjesi İslam'ın, Müslümanlığın başı Peygamber Hazreti Muhammed diýişime girdipdir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Maňa Hazreti Muhammed diýişime girdi. Men mejusi kafir bolmaklygym bilen, ey adam, sen men ewlatlamy, sen eýe boldyňmy? Men aýtdym, Hawwa, şu gasyr senden sürem teýýarlandy diýakadan maňa aýtdy diýipdir. Şu gasyr senki diýakadan aýtdy diýipdir. Gözüm açtım, Müslüman boldum, ola maňa bereket bilen geldi. Indi sen dünýäni dökdüň men sana men bermerim diýipdir. Ola adam gynanakadan ýerine gitdi. Ähli beytleri, ewlatlar silamak biziň wezifämiz. Emma ewlatlaň da İmam Jafer Sadygy bir wagtda sen bir ewlat diýipdirler. Ay men ewlat bolmaklygym bilen men laýyk diýipdir İmam Jafer Sadyk. Ay mene şo duruşum günä men Rasulullah aleyhissalamyň sünnetlerini tutup başaramak, ay men ewlatlyga laýyk diýip. Ewlatlaň wezifesi özüni pes tutmaklyk, biziň de wezifämiz olar silamaklyk. Hazrat Ebu Bekr Siddiq, Hazrat Hasan Can Qaldyrakydany, sen nagat babaňa meňdeş, sen nebige meňdeş, sen Ali'ge meňdeş diýip Hazrat Ebu Bekr Siddiq şeýle sila hormat etýär. Emma buňky jeleseň mowzui bey'at Hazrat Ebu Bekr Siddiq bilen molya, 2 däne bey'at deslapky Sagifede Hazrat Ebu Bekr Siddiq bilen az sahabalar bey'at etýär. Ertesi gün mescidin içinde tamam sahabalar hemmet Hazrat Ebu Bekr Siddiq Rasulullah aleyhissalamy yerine oturyan halife daqadan begelleýärligi boldy. Geljek jelesede Hazreti Usaman leşkerini Rasulullah aleyhissalam merizlemedinden önce Hazreti Usaman Filistin'e karşı ýiberýärligini deslap halife bolup Hazreti Ebu Bekr Siddiq Rasulullah aleyhissalamyň buyrugyny ýörtýärligi içindäki dersleri bilen hyzmatyňyza ýetirers inşallah. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdenden kabul etsin. Ihlas bilen oturdyňyz Allah barýaňyzdan razy bolsun inşallah. Ötellen ruhşat bolar ýaly bir elhem 3 ihlas okyp eçerde daşarda kulak asallaň täzeden köneden dünýeden ötellen umidwarlarynyň ruhlaryna bagyşlar inşallah okyberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.